şu parasiyete öz goşonduny goşşok bolup öz pikirini aýdan iýleşlemedi we ha menen haýyş edipdir Mert Batyrov diýip özüni atlandyran bir iýleşim ýakyn-ýakynda bir kommentariýada bölüminde ýazdy. Şonu men okap bermekçi. Ýene bu iýleşimde men hemme pikir bilen men alalaşýan ýem yok. Ýöne şu öz pikiri bar. Tankydy pikir bar. Şondan hem gorkanok. Şunun opozisiýada bölünşik öğretmek üçin aýdanok şu iýleşimi. Şoň işini dogry düzgün ýola goýmak üçin, şoň işini gowulaşdyrmak üçin aýdýar. Şonu ýaly düşünün, gaýrat edin. Ne şu iýleşimi näme diýär? Bilşiňiz ýaly opozisiýa liderleri biri agdybirlige çagyrýar. Ýöne özleri bolýan, it bilen pişik ýaly, bir-birine düşman. Olar şey dip haýty kelleleri bilen biri agdybirlige çagyryp, soňam Türkmenistany azad edip bolar diýip pikir edýärler. Bu boljak zat däl. Oturdulan bagyň nahalynyň göwürmek üçin ilki bilen ol ýere kökurmaly. Şondan soň onuň miýe getirmegine garaşyp bolar. Bizim opozisionerlerimiz bolsa, çüren kökden miýe aljak bolýan sowatsy daýhana meňdeşlikde özlerini pes alyp barýarlar. Dillerini aýtmasalaram, ular öz aralarynda häkimiýet üçin bäsleşlik gurnaýarlar. Şol bähwidem ular adamlaryň hukuklarinden has öňde tutýarlar. Özlerinden sorasan bolýan olar muny boýuna almadylar. Ýöne eýem subutnamalar ýüze çykyp otýar. Bular türkmeniň orta asyrdaky hanlyk oýunlaryny oýnaýarlar. Arada ýene halk kösenýär. Bu diňe meň pikirim däl, bu köpçüligiň pikiri. Ýa-da aýdaly näme üçin şol häzir izolýatorda oturan gyýda kömek etmegiň jogapkärçiligini bularyň hersi özünden aýyrjak bolýar. Bir de boş howaý görüňler gerek gelip iýleşimi Mert Batyrov diýip atlandyran iýleşimi ýadypdyr.